Türksoyun opera günlerinin her ýylda geçirmegi asylly däbi urly. Munyň özi türkü dünýäsiniň ýurtlarynyň arasynda medeni gatnaşyklaryň işçiňleşdirmegini esasy ugra dinýän halkara çäre hökmüne ikrar edildi. Bu bolsa diňe bir türkü döwletleriň arasynda däl, eýsem dünýä derejesinde opera sanatynyň ösdürmegi we burda tejribe alşyma wabaty edilýän tagallanyň aýdyň netijesidir. Şeýle-de Türksoyun opera günleri sunugata öçmejik ýyl goýan belli şahsiýetleriň dörejiligi bilen baglanşdyrylýar. Bu şäheriniň utgoşlugy geçirmegi diňe bir türkmen operasyny gotunda däl, eýsem halkara giňişligine uly meşgullyga eýe bolan belli kompozitor Weli Muhadowyň döredijiligine halkara derejesinde uly ähmiýet berilýäniniň aýdyň beýanyna urly. Türkmen kompozitory Weli Muhadowyň ömrüne we döredijiligine başlanan ilmi amal maksatda çykyş edenler meşhur kompozitoryň Türkmen milli operasyny otunyň berkarar bolmagyna münasip goşan-goşanlygyny noktadylar. Belen şäherli uruşun gazaply sewuş ýyllaryny geçen ýaş kompozitor we urda ýokary bilim alyp operasyny otunyň ustadlarynyň tejribelerini çuňur öýleşdirýär. Weli Muhadow Türkmen operasyny otunyň milli ýörelgeler esasynda ösdürmegini esasy ugra dinýär. Onun Türkmen suitasy, Meniň watanym ýaly simfoniki orkestr üçin saz eserleri dünýäniň operasyny otunyň şöhratly eserleriniň arasynda möhüm orna münasip boldy. Almy amal maksatlar aşgabatda ähli meýleşdirilen medeni şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edileni üçin milli medeniýetiň hak howsarlary, türkmen halkynyň millidiri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle-de Maýakuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talipleriniň geçirilen ustadlyk tapaklary işçiň we netijeli häsiýete eýe boldy. Oňatnaşlar Türkmen operasyny otunyň dünýä belli kompozitorlarynyň saz eserleri, olaryň dünýä medeniýetine goşandy bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir açdylar. Munyň özi ýurdumyzda operasyny otunyň ösdürmegine goşun goşmagy hewesek ýaşlaryň döredijilik ukybynyň açylmagyna oňyn täsirini ýetirdi. Ustadlyk sapagyna atnaşlar türkmen ýaşlarynyň operasyny otuwança düşünjelerine ýokary baha berdiler. Belen şäherli türkmen operasyny otunyň ert uly geljegi bar. Şeýle şäherleriň ýaş saz şanaslaryň we kompozitorlaryň hüner derejesini ýokarlandyrmakda, olarda milli sungatymada bolan bu ýsonjy kemale getirmekde uly ähmiýete eýedir. Milli mirasymyzy gorap saklamak, içkin öwrenmek we ösdürmek ugruna döredilýän giň mümkinçilikler üçin Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymda hoşallyk bildirli.